Итак, дорогие наши молодые, сегодня вы создали свою семью. Пока она у вас очень маленькая и хрупкая. Но я надеюсь, что нас уважаемый жених будет беречь свою семью. Ну, а, конечно же, наша Сабина будет оберегать семейный очаг. Сегодня у наших молодых зеленая свадьба. Через год они будут праздновать ситцевую, потом кожаную, деревянную, стеклянную, оловянную, потом розовую, серебряную, золотую. И так каждый год. Я надеюсь, ребята не забудут этот замечательный зимний вечер, этот день, когда они официально стали мужем и женой. А главное, я хочу пожелать нашим ребятам, чтобы они достойно прошли свой большой жизненный семейный путь вместе, рука об руку, и дожили до самой светлой и красивой даты 75 лет совместной жизни. И называется эта свадьба коронной свадьбой. Я надеюсь, что в такой же шумной компании и таким же прекрасным коллективом, как и сегодня, наши молодые через 75 лет накроют столы, пригласят гостей и, конечно же, подымут тост за новую семью. За семью, которая просуществовала очень длительное время. Но какую же семью наши ребята организовали, никто не знает. Итак, уважаемые гости, сегодня, 31 января 2018 года, в нашей большой солнечной стране Туркменистан родилась новая семья. Семья Клычевых. И я прошу бурными аплодисментами поздравить наших молодых. Я надеюсь, что они достойно пронесут эту новую фамилию, подарят ее своим деткам и, конечно, будут здоровыми, красивыми и счастливыми. Вы знаете, на свадьбе есть такой прекрасный обычай – наполнять рюмочки и бокалы и поднимать тосты. Итак, дорогие друзья, я прошу поднять вас тост за новую создавшуюся семью. Бокалы взяли, друзья? Не вижу. Дружно, весело подняли. И за новую семью пьем до дна. Ну а мы переходим к нашим прекрасным поздравлениям. И еще в народе, знаете, как говорят, сначала точно разузнай, кто будет твой сосед. Лишь после дом приобретай, иначе смысла нет. Мне бы очень хотелось сегодня представить слово нашим уважаемым соседям со стороны нашей дорогой невесты Сабиночки. И я думаю, что соседи всегда знают все, помогут во всем. И эти замечательные люди приглашаются к нашему микрофону. Mehman ile şirgutlar tagipamda yollanýar. Ogadan ýaşlarymyzy gutlamakly üçin Jumany aslaryň mehman goňşulary bolan Gülşürün şeýlede ziyada mehman hormatly apalar gelmeňizi haýyş edýär. Gülşürün apa ziyada apa Jumany aslaryň mehman goňşulary ýa-da taýin bolup durmaly. Gülşat gelişimiziň Agdyber kollektiwiniň işde ýollaşlarynyň adynyň hormatly bir mehmanyň taýin bolup durmagyny haýyş edýär. Başysyny häzirki Jumany aslaryň mehman goňşulary Gülşürün apa ziyada apa gelmeňizi haýyş edýär. Size garaşýar. Başysyny mehman egleşýär. Ýa-da taýin bolmaly Gülşat gelişimiziň kardeşleri. Sabina, Mahmut, Bahtlı bolňar. Zerem Fiçkawsyň bazasynyň adynan taýýarlan patarkamyzy goşmaly istedim. Sabina, Mahmut, Bahtlı bolňar. Apa, geomarek bolsun. Köp sag bolyň mehman egleşýär. Taňry ýarkan ardulyňyz hasyl bolsun diýer, görüşüňiz gowy bolsun. Anhany şurda mehmanlar arzu etmeklik üçün Sabina'nın öň bilesi bir näçe ýyllap zähmet çeken eginleşdir işde ýollaşlarynyň adynan gözellik salonyň bilesi zähmet çeken Agdyber işde ýollaşlary ondan soňra Sabina'nın klassdaşlary sizin gelmeňizi haýyş edýär eger mümkin bolsa mehman egleşer at tutýan ýollaşlar. Sabina, Mahmut, Bahtlı bolňar. Enataňyzlara kande wajat eden bolsaňyzlar kaýynlaňyzlar hem şonda wajat ediňler. Beçe keçelerinizler köp bolsun. Bahtlı bolňa ýene bir gezek. Sabina, şügün senin iň bir oňat, iň bir garaşan
en bir bahtlı günlerin biri. Allah'can, Hudacan, şunyalı günleri nasip olsa gelecekte sana eksilmesin, köp bolsun şunyalı. Он от радостных, счастливых дней, чтобы у тебя всегда были на пути, чтобы невзгоды никогда у вас не было. Göz yaşları hemşe şatlıklı çıksın. Daştanan biz hemşe senin on at haberlerini eşitip duralı. Canınız sağ olsun giyev. Size gelin nasip etsin. Sabina sana giyev nasip etsin. Bahtlı olun çağlar. Спасибо огромное, девочки. Поздравляйте наших молодых. Sabina Mahmut Gorka. Gorka. Anha şürdü. Sabina'nın bilece işleşen gözellik salonunun gıyılları sizin birinizin gelmeniz haşt eder. Hormatly mehmanlar ünlü veriyer, ehli cemil. Anha şürdü. Özen teknologiyadan peydalanmak esasında bizim kamera şehitlerimiz interview arkalı oturan yerinizde kutlularınızı alıyar. Mehman ileşler ehli cemil oturan yerinizde kutlularınızı beyan edip soğuklarınızı koğuşturmanız haşt eder. Biz ortadan tanışıvan aydım sağlarla devam ettiler teyalarımsa. Gıyıllar hoş gördük size. Selamun aleyküm, toylar kutlu olsun. Baş üstüne. Дорогие гости, дорогие молодожены, Сабина и Махмуд. Вас поздравляю, бракосочетание, желаю вам счастья, удачи, в общем, огромной любви вам. Будьте счастливы. Очень-очень крепко поздравляю от нашего коллектива. Спасибо, девочки. Я надеюсь, у вас такой же красивый коллектив, как наша невеста. И вы сами умницы и красавицы. Поэтому мы желаем вам таких же красивых мероприятий и свадьб. Спасибо огромное. Итак, а сейчас свой великолепный танец вам дарит танцевальный коллектив Арабелла. Встречайте, друзья, для вас лезгинка. Я прошу всех оставаться на своих местах. Итак, коллектив Арабелла, приглашаем вас.
Köp sağ olun, el çarpışıp kollayar, mehriban Rjoşully hurmatly. Köp sağ olun, arabaýyla sofar şuňur minnetdarlygymy bildirýär. Anha mehriban ileşir, eň bir esas hormatlanýan mehribanlarymyz garaşýar. Çünki toýmanyň baş şahramany bolan ýigitimiz Mahmud Şämle bileji taliplik ýyllar insan durmuşynda arzu edip ýetilýän bagtly taliplik ýyllary bileji geçiren ýigitleri kursaş ýigitler gelmeňiz haýyş edýär. Çünki arkada prezidentimizin başta durmaklygyna Türkmenistan ýarymyzda mehriban ileşir, bir näçe öňe düşlükler, ýokary ötüşlere eýe bolýar. Şol sany Türkmenistan döwletimiziň paýtaxt şäher bolup Guinness'in rekordlar kitabyna girip, ak mermer urulany Aşgabat şäherimizde ýerleşýän Halkara Newit we Gaz Üniversitetinden ýokary ilim bilim alan mehriban kursaş ýigitleri. Kursaşymyz ýani Halkara Newit we Gaz Üniversitetiniň talipleri, taliplerin duşagy adından tüýsüremizden gutlaýar, elmeden oşuğa pa toý dik geleliň. Süýpem süýüp ýaşa. Mahmutcan, bagtly bol. Nesip bolsa çağa toýlanda oturaly. Ya. Ekem bagtly bol. Bagtly ýaşa. Köp sağ olun, bravo, gollayar, el çarpışıp ýigitler ýadygarlyk toý suratyny düşmeňiz haýyş edýär. Arzulyňyz bir bar, derýäkne hasyl bolsun. Siz üçin ýadygarlyk toý suratyndan soňra bir näçe joşgyna disketsek aýdymlar ýanglanýar. Mehriban ýigitler gerçek goş ýigitlerimiz kursaşymyz bilen, kursaşymyzy söwer ýar bilen bilelikde aşağı tans meýdançasyna alyp gelmeňiz haýyş edýär. Baş üstüne mehriban ileşir, hormatly mehmanlar, aýdylan arzuwlar bir bar, derýäkne hasyl bolsun diýip, oňadan ýaşarymyz bagtly bolsun, köp bagtyar bolsun. Ana kursaş ýigitler tans edýärmi? Menden emberek Haysi mekar sermerek Türüze yakutma sana haysi kâne yukarek Sana benden buluptur Zalimden berek Üzün saldın kalbime Gitme gözümden nerek Kim sever yar sen söyle bana geyferi Bana bir bak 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 Gönlüm doldu bir karar Seni görüp eymelek Aklını beyan eyle Etme yolu ilerlek Hazır geldi yanıma Bir gülüsü bendirek Kendine değmezine Kıyına kültürek Kim sever yar sen söyle bana geyferi Bana bir bak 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 Bana bir